Salam, Atabatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atabatan habarlar gepleşigimizde sizin ähli jaňyzy hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, biz size ozal sentyabr aýynda Türkmenistan Türkiýe boýunça 16 fany ýürit uçar gatnawynyň bardygyny habar beripdik. Täze maglumatlara görä, bu aýyň dowamynda İstanbul uğruna amal aşyrylmagyna garaşylýan ýürit uçar gatnawlarynyň sany 17. Sentyabr aýynyň ilkinji 12 gününde şol meýilleşdirilen ýürit uçar gatnawlarynyň eýýäm 8-i amal aşyryldy. Hormatly tamaşaçylarymyz, bize iýgiderli iýerleýän tamaşaçylarymyza ma'lum bolşýaly. Öň her ýürit uçar gatnaw barada aýratyn video habar ýazgydyan bolsak, ýürit uçar gatnawlarynyň sanynyň artmagy bilen sentyabr aýyna geçip Türkmenistan Türkiýe boýunça ýürit uçar gatnawlarynyň bir näçe gatnawlary birleşdirip bir video habar hökmünde size ýetirip başladyk. Ine sizden ýelip goşan gyzyklanmalar esasynda uçar gatnawlarynyň nowat takysyny ýazgy edip size ýetirmegi makul bildik. Mehriban müştaklarymyz, bilşiňiz ýaly golaýda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde Türkmenistan tarapyndan halkara howa gatnawlarynyň ugurlarynyň we sanynyň köpeldilmegi bagatda tapşyryklar berilendigini belläp geçipdik. Mehriban ýaşlar, habarymyza geçmeden öňe bu ýürit uçar gatnaw bilen ýüzlerçe talip Atabatan danışmanlyk kampaniýasynyň maslahat hyzmatlaryny alyp İstanbula gelýärler. Türkiýe Respublikasyna fiýahatçylyk wizasy, bank üçin tölew, ondan çykaty, wagtlaýan ýaşama üçin ruhsatnama, pasport we beýleki resmi namalaryň terjimesi üçin İstanbullaky Yeni Kapı metro duralgasyna 3 minutlyk uzaklykdaky, ýagny Aksarayda ýerleşýän Atabatan terjime merkezine ýetip biljekdigini şu ýerde bellemek isleýär. Habarlaşma üçin 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73. Hormatly tamaşaçylarymyz, gelin habarymyzy dowam edelim. Sentyabr aýynyň ilkinji 12 gününde umuman 8 sany ýürit gatnaw ýerine ýetirildi. Şonda Türkmenistan aviakompaniýasy sentyabr aýynyň 1-i, 3-i, 7-i hem de 11-ini öz gatnawlaryny ýerine ýetiren bolsa, Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy bolsa özüniň ýürit gatnaw boýunça meýilleşdiren uçuş rejesine görä 2-nji sentyabrda, 5-nji sentyabrda, 9-njy sentyabrda we 12-nji sentyabrda ýürit gatnawlaryny ýerine ýetirdi. Türk Hava Ýollarynyň gatnawlaryndan esasen hem Türkiýede bilim alýan taliplerimiz peýdalandy. Türkmenistan aviakompaniýasynyň İstanbuldan Türkmenbaş we Türkmenawa şäherlerine amal aşyrýan ýürit uçar gatnawlaryndan bolsa, müňlerçe raýatlarymyz peýdalandy. Soňky alynan maglumatlara görä, Türkmenistan aviakompaniýasy sentyabr aýynyň ahyryna çenli ýene-de 4 sany ýürit gatnaw amal aşyrmagy meýilleşdirýär. Olar barada habarlary hem size soň ýene-de goşmaça habar berer. Hormatly tamaşaçylarymyz, global pandemiýadan soňra täzeden ýoly goýulan adat uçar gatnawlary barada has takygy Dubay, Kazan, Moskva we Frankfurt ugur boýunça adat uçar gatnawlarynyň başlaýanlygy baradaky habary ilkinji bolup Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atabatan Türkmenistan.com saýty we Atabatan TV YouTube kanaly bolup biz okuwçylarymyza we tamaşaçylarymyza ýetiripdik. İstanbul ugur boýunça adat uçar gatnawlarynyň başlaýanlygy baradaky has köp okuwçy we tamaşaçylary gyzyklandyrýan habarlary size ilkinji bolup biz ýetirmek isleýäris. Şol sebäpli saýtymyz we saýtymyzyň ýüriti Google Play Marketden mugut ýükläp alyp bolýan applikasiýasyny iýerlemegi we Atabatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy ýatladýar. Biz size diňe bir halkara uçar barada habarlary ýetirmän, FM Türkmenistan we dünýä habarlaryny iýgiderli ýetirip gelýäris. Habarymyzyň ahyrynda bolsa, biletleri nerden satyn alyp biljekdiňizi ýatladyp geçsek bolsak, onda Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň biletleri bu kompaniýanyň Aşgabat şäherindäki şahamçasynda satylýar. Ol berkarar işewerlik merkezinde ýerleşýär. Türkmenistan aviakompaniýasynyň biletleri üçin aviakompaniýanyň kassalaryna ýüz tutup bilersiňiz. Hormatly Atabatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, eger-de siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atabatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atabatan Türkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.